Belgradda Serb milletçilerinin lideri Vojislav Šešelj öz taraptarlarının kiçi topary bilen duşuk geçirdi. Ol 1990-njy ýyllarda Balkanlardaky konflikte gatnaşmakda guman edilip, Birleşen Milletler Guramasynyň öňkü Ýugoslawiýa boýunça halkara jinaýatçylyk tribunaly tarapyndan tutsak edilipdi. Emma rak keseli sebäpli noýabr aýynda boşadylypdy. Muňa garamazdan 30-njy martda Gagadaky sud onuň boşadylmak şertlerini bozanlygyny aýdyp tutsak astyna dolanmagyny talap etdi. Šešelj meýletin dolanmajagyny aýdýar. Kabulda ugan hökümetiniň ýerine ýetiriji ýolbaşçysy Abdulla urulup öldürilen Zenanyň maşgalasyny görmäge bardy. Ol Zenanyň enatasyna gyzynyň ölüminiň jikmejik deriňeljekdigini aýtdy. Polisiýa öldürilen 27 ýaşly Zenanyň Gurhany otlamakda galp aýyplananlygyny habar berdi. Zenanyň maşgalasy gyzynyň ölümine sebäpkär adamlardan özlerini haýwat atylýanlygyny Azat Ýewropa Azatlyk radiosuna gürrüň berdiler. Kırgızstanyň Täjikistan bilen serhetdeş Batken welaýatynda Amerikan medeniýeti bilen tanıştyryş çäreleri geçirilýär. Bu ýerde ýaňy açylan Amerikan merkezinde kitaplar, filmler we hatda Mekke patragy hödürlenýär. Yerli ýaşaýjylar bu ýerde ingliz dilini öwrenip Birleşen Ştatlar barada has köp maglumat alyp bilerler. Siz günüň täzelikleri bilen tanış bolduňuz.